Türkmenistanyň halkyny diktatorlar 32 ýyldan bäri ezýärler. Haklaryny bozýarlar, tebigy baýlyklaryny satyp pullaryny ogurlaýarlar. Halk kellesini galdyrmaz ýaly diktatorlar MHM gullugyny halka garşy sürüp halkymyza basyşlar edýärler. Men halkyň adyndan MHM gullugynda işleýän adamlara ýüzlenýän. Hormatlanmaýan, halkyň içinde ýigrenilýän howpsuzlyk gullugynyň işgärleri. Siz narkoman psihiki taýdan kellesi giden diktatorlary diňläp Türkmenistanyň halkyny ezýän terroristik gullugyna öwrüldiňiz. Siziň gullugyňyzyň üsti bilen ataly-ogul ikisi Gurbanguly we Serdar Berdimuhamedowlar türkmen halkyna genosid edýärler. Siziň gullugyňyz diktatorlaryň elinde oýnatgy terrorist gullugy boldy. Siz diktatorlaryň esasy halky basyş instrumenti bolduňyz. Döwletiň bähbidi diýip adamlaryň konstitusion haklaryny bozup, korrupsiýa edip Türkmenistany bidüzgünçilige we katastrofa getirdiňiz. Siz diktatorçylyga ýol berip, diktatorlary gollap, diktatorçylygy ösdürýäňiz. Halky gorkuzyp, gözüniň oduny aldyňyz. Siz türkmen jemgyýetiniň intelligensiýasyny doly ýok etdiňiz. Siz diňe diktatorlary gollaýan ýallaklara ýol berip, Türkmenistany bütin dünýäde masgara bolmagyna ýol berdiňiz. Biziň başga alajymyz galmady. Biz sizleriň hemmäňizi bir-birden tutup basmaly bolýarys. Eden-etdilik edip, Konstitusiýanyň üstüne tüýkürip, biziň konstitusion haklarymyzy günde bozup, sizde ne-de wyždan, ne-de namys galdy. Diktatorlar näme diýse gorkup, ýallaklap, halka basyşlar edip, halky gorkuzýarsyňyz. Siziň basyşlaryňyzdan dynmak üçin halkymyz Türkmenistandan başga döwletlere ýaşamana gider ýaly boldy. Indi boldy ediň. Kezzap narkoman Berdimuhamedowlaryň aýdanyny etmäň. Türkmenistanyň konstitusiýasyny goraň. Türkmenistanyň konstitusiýasyna hormat goýuň. Siz gulluga ýaňy geleniňizde ýadyňyza düşýän bolsa, öz halkyma gulluk etjek diýip kasam etdiňiz. Kasamyňyzy ýadyňyzdan çykardyňyzmy? Halkyň içinde şular ýaly ýigrenji bolup ýaşamagy näme gowy görýäňizmi? Halkyň içinde terroristler we halk duşmanlary adyny almagy utanaňzokmy? Ýa-da sizem iki kelleli prezident Berdimuhamedowlar ýaly wyždansyz, namysyny undan kezzaplarmy? Size-de abraýly durmuş gerekdir-ä, how? Eger-de sizde adam sypatyňyz bar bolan bolsa, türkmen gylyk-häsiýetiňiz bar bolan bolsa, halka bular ýaly duşmançylyk etmerdiňiz. Halkyň duşmany bolmardyňyz. Narkoman Gurbanguly we Serdary gollamardyňyz. Bikanun görkezmelerini etmerdiňiz. Arkadag kliçkaly bandit, kezzap, ýurdy patyşalyga geçirýär. Gözüňiz görnokmy şo zatlary? Boldy indi halkyň tarpyna geçiň. Halkymyz şu iki kelleli diktator prezidentden halys bizar boldy. Biz ösen demokratiýa döwletini gurjak bolýas. Indi wagty geldi. Sizem goşulyň halka. Ýene-de öňküsi ýaly halkyň öňünde böwet bolup dursaňyz, halk gaharyna öýleriňizi ýakyp başlar. Özüňiz öz ýagdaýlaryňyza serediň. Maşgalalaryňyzy pikir ediň. Siziňem çagalaryň geljegi ýitip barýar. Halkyň gaharyny getirseňiz ýene-de taýak size deger. Gurbangula daýanmaň. Gurbanguly samolýotda münüp patinkasyny gaçyryp gaçyp gider. Onuň samolýotynda size ýerem bolmaz. Sebäbi onuň öz garaşlary bar. Bilmänem galarsyňyz gaçyp gidenini. Halk aýaga galýar. Gurbanguly gaçyp gitse demokratiýa gurlup başlasa Gurbanguly gaçansoň siz näme edersiňiz? Üstüňize halk tarpyndan bir topar arzalar döküler. Basylyp gidersiňiz. Gurbanguly sizi gorap bilmez. Gaýtam Gurbangulyň özi bize haýyş ederde meni öldürmäň gaýrat ediň diýip aglar. MHM gullugyndaky işgärler Siziň az wagtyňyz galdy. Halkyň tarapyna geçjek bolsaňyz ine häzir wagty. Bolmasa siz MHM terroristleri duruzmak üçin halkymyz öz taktikasyny çalyşmana mejbur bolar.